Canınız sağ olsun. Ay bereketler. Asıl akıllıysan, sevgime münasip isen, dünyanın en havadını, benim için yaralısın. Sen bile yatır sevmene hevesim, benim sevimim havadır. Akım işitin başarı, bana gol yadin, yarım gol yadin. Hiç kimi sevmeyenini, yarım sen yari gürleşeli. Bana gol yadin, bana gol yadin, yılırsın bebe yarına. Benim dünyanın gol yadin. Ayşe. Asıl akıllıysan, sevgime münasip isen, dünyanın en havadını, benim için yaralısın. Sen bile yatır sevmene hevesim, benim sevimim havadır. Akım işitin başarı, bana gol yadin, yarım gol yadin. Hiç kimi sevmeyenini, yarım sen yani gürleşeli. Bana gol yadin, bana gol yadin, yılırsın bebe yarına. Benim dünyanın gol yadin.
geçirime dukarina. Gülüyorum anana katuna katuna, bir sözünü geçirime dukarina. Daha niye vermedin ağzının payını vermiyorsun? Ula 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 sen bu kadar bile etmeyesin. Ula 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 sen bu kadar bile etmeyesin. Ne oldu sana? Ne oldu beyle? Ne oldu sana? Ne oldu beyle? Nerede eski taşların erkeği? Bir anda oldu fırın erkeği. Ne oldu sana? Ne oldu beyle? Ne oldu sana? Ne oldu beyle? Nerede eski taşların erkeği? Bir anda oldu fırın erkeği. Dostori, elleri görüyor mu? Elleri yok kurdu. Çekti bana. Gülüyorum anana katula katula, bir sözünü geçirime dukarina. Gülüyorum anana katula katula, bir sözünü geçirime dukarina. Daha niye vermedin ağzının payını vermiyorsun? Ula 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 sen bu kadar bile etmeyesin. Ula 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 sen bu kadar bile etmeyesin. Ne oldu sana? Ne oldu beyle? Ne oldu sana? Ne oldu beyle? Nerede eski taş fırın erkeği? Bir anda oldu fırın erkeği. Ne oldu sana? Ne oldu beyle? Ne oldu sana? Ne oldu beyle? Nerede eski taş fırın erkeği? Bir anda oldu fırın erkeği. No amiga. Pina. Çekti bana. Sagiar devam ediyor. Boşuna atraksiyon, durmuşsun kemeri yok. Kinodan kemeri yok, bunlar artist, hiç kimin gönlü yok. Oğlanın önleri oğluma çok, skedenin Ay maça. Dil yeter yan full için, sana kullan bir akşam verin için. Günler zaten zantaman, kıyvat bıdıklı dermanı. Giysinler rollanmalı, şey düğmeli surat alsana. Yine. Neden bekir fikirler, fenomene ege sürü sürü tilkiler. Ne uydulaysam olur erkeler, ilk fikirler oyunun kilitmeler. Bu da bana bağlı fenin erkeler. İnsan yok gerekli ardı ve derine. Zaman yok gerekli senin fikirlerine. Derdin ya gözünü geçirdiğine. Günler zaten zantaman, kıyvat bıdıklı dermanı. Giysinler rollanmalı, şey düğmeli surat alsana. Aklım moğoldan alına ya. Günler zaten zantaman, kıyvat bıdıklı dermanı. Giysinler rollanmalı, şey düğmeli surat alsana. Serdarcan, Baltuan,
Saçlarının talazıga Bolluğunun
Oldum gözlerinin karasına, özümasın saçlarının tolasına. Oldu ünlü gözlerini koydun akıl, bakmın gelsin bir ananın balasına. Kara gözü yüreğimle yaraladı, saçlarını masarından karaladı. Hangi aşık onlar dostum arasında, akıl beni bir özünü saraladı. Kara gözü yüreğimle yaraladı, saçlarını masarından karaladı. Hangi aşık 15 kızdan arasında, akıl beni bir özünü saraladı. Unite kardeşler için o an hediye. Sana sağ olsun. Yandım akıl, söndüm akıl, yollarımda öldüm akıl. Ben aşkımda, yana yana sevdim akıl. Yandım akıl, soldum akıl, yollarımda öldüm akıl. Ben aşkımda, yana yana sevdim akıl. Kara gözü yüreğimle yaraladı, saçlarını masarla karaladı. Şimdi aşık onlar dostum arasında, akıl beni bir özümle saraladı. Kara gözü yüreğimle yaraladı, saçlarını masarla karaladı. Hangi aşık 15 kızdan arasında, akıl beni bir özümle saraladı. Sana geldi o an hediye. Sa. Kara gözü yüreğimle yaraladı, saçlarını masarla karaladı. Hangi aşık onlar dostum arasında, akıl beni bir özümle saraladı. Kara gözü yüreğimle yaraladı, saçlarını masarla karaladı. Hangi aşık 15 kızdan arasında, akıl beni bir özümle saraladı. Unite toyda mihman, kızma dedim. Mihmanlar için o an hediye. Devam edeceğiz. Sansiyeceğiz. Dirikirler. Kurtulsun. Devam hediye. Stüdyo işte. Son, iki, işte. Gel. Son. Devam hediye. Sana geldi o an hediye. Son, iki, işte. Yürüyte hazır vazı devam edeceğiz. Unite yiğitler için o an hediye. Yiğitler, kolsunu elleri yandı. Devam hediye.
için devam ediyor. Erdazan dostlar için, kulluk dostlar için. Eski devam ediyor. Dostlar için devam ediyor. Hememiz münasip ornumuzda geçip oturuyoruz. Mehmanlar oturun, ornaşın. Bereketli toy dasturxona bezek bermegdi. Sizden ul hormat bilen haşy edýäs we dabaramyzyň ahyryna şeýle toýumyzyň şaýady bolmagdy. Sizden ul hormat bilen haşy edýäs. Köse awazyn edýäs. Köse awalım. Ene mehman ileşleri mümkün bolsa mekan yakacağım kelam. Hazır yigdiň dostuny sahnamyza çağırýas. Mümkün bolsa yigdiň dostu gelä. Geliniňem mehriban jorosyny sahnamyza çağırýas. Mümkün bolsa konkurs oglan edýäs. Hazır yigdiň dostuna klassdaşlary, kursdaşlary, kärdaşlary kömek etip bilýär. Geliniň boýdaşyna da ähli gudaly mehmanlara kömek etse bolýar. Hazır ikiňize bir sorag bar. Şo soraga kim jogap berse, Serdaryň mehriban giýewsi mekan 50 manat bayrak goýdy. Mümkün bolsa sahnamyza çağırýas gelä. İkiňize bir sorag bar hazır. Özüňiz bilmeseňiz, öz dostuňyzdan sorap bilersiňiz. Konkurs oglan edýäs. Dünyada adama en köp berýän soragy näme soragy? Şo soraga jogap berseňiz hazır 50 manat bayraňyz bar. Ýöne 50 manat şeýle alaňyz ok. Egerde jogap bilseňiz, gowy goşky aýdyp şuňky ýaşyry utlamaly. Bolýarmy? Hazır mekan 50 manat bayrak goýdy. Dünyada en köp berilýän soragy näme soragy? Ýok, güllal awjym. Güldan. Ýok, näme üçin? 3 gezek jogap berip bilýäňiz, 3 gezek. Soraga 3 gezek berip bilýäňiz. Isse kärdeşlerden sonra, isse kursdaşlardan sonra, klassdaşlardan sonra, sizem öz gudaly mehmanlardan sorap bilýäňiz. Kömeklerdiňiz. Şuň Serdaryň mehriban giýewsi 50 manat bayrak goýdy. Ýa Muhammed sana deýildi. Neçe? Aýtjakmy? Birinji jogaba näme üçin? Siziň iki soru, iki jogabyňyz galdy siziň. Näme diýdiň gatyragat? Dur, näme diýäň dost? Gowumyň ýa-da ejem ni? Ya qowmyň diýdim men. Gowumyň ne? El çarpýas. Dünýäde en köp berilýän soragy gowumy diýip soralýar-da. İnsan gowumy diýip soralýar. Aý dost, gatyrmy no? Şuma birinji jogapda ýöne şeýle almak bolanyk gow goşky bilen ýaşyry gutlaýas. Ondan sonra elma bayrak toyun başına da yanam bellak beslik doğurdamy. Gow goşkydan bir goşky.
Men özümün iň goweren goşgymy aýtyp berýän. Maňa senin gözlerinden gitme yok, maňa senin sözlerinden gitme yok. Bu garagol Qoşqy aytmasaň da gün geçse ýigdiň dostuna. Gow goşqydan. maňa senin gözlerinden gitme yok, maňa senin sözlerinden gitme yok. Düşün bu dünýäde soňky güneçen senin şatlyk hem gussaňa bagly men ömür boýy beri-beriňiziň şatlygyňyza we gussaňyza bagly bolun. Batly bolun. El sarpyaz. Bravo. Fenem açacakmı? Açacak mı Fenem? Gel Fenem aytayın ne? Malades, ne sebetine? Konkurs devam ediyor mehribanlara. Konkurs devam ediyor. Hazır acayip tüyücülük tortlarım olur. Yöne toy terk edip gitmeler. Torttan sonra, şampandan sonra acayip tans gider. Şol tansa da kim gow tans etse şoňa da 50 mat bayrak var. Yöne ente hazır gecebe toy hyzmatları acayip toy taganları çekýär. İşleriniz şäherden açyk bolsun ýaz. Elbette şeýle toýly günne acayip tawaramyzy, acayip arzular bilen dowam edýäs. Ne sahnamyza paýtagtymyzdan gelen paýtagtymyzdan şuňky toýmyza gatnaşýan bayram täsli ifade hukymata sahnamyza çagyrýas. Şol sana hormatly garyndaşy şagerli bilen maýa diýär. Sen sahnamyza çagyrýas. Hukymata şuňky ajaýyp toýmyza gatnaşyp dawaramyzyň şaýady bolýan mehriban garyndaşlary bayram täsip şeýlekem garyndaşlary şagerli bilen maýa galy birde hormatly daýdalary Oğul Nur, Gülşat, Yazgul, Nartas, Lukmany sahnamyza çagyrýas. Hukymata toýly günne şany senede sahnamyza gelip öz ýürek arzularyňyzy mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýollaýsaňyz diýip paýş edýäs. Hormatly ardy bolajak garyndaşlary gelaýyn. Paýtagtymyzdan gelen ähli mehmanlary sahnamyza çagyrýas. Şol sana ardy bolajak mehriban daýdalary gelaýyn. Başorduk. Bastonu. Serdar Doğan'ın gelinimiz canınız sağ, göreceğiniz, geleceğinizden kovuluk bolsun. Kakış Doğan bilen Meyu Doğan'ın dama toy bolsun. İndeki şuguller oğul toyunda oturmak hemmemizden bir yetser etsin. Toylar devamlı bolsun. Kakıştay daydı. Toyuňyz gutly bolsun. Serdarjan bagtly ýaşa. Bu hem doglan günüň eken, udak ýaşa. Allajan, goşa ýatsaňyz hiç açan aýrylmasyn. Nesip bolsa, enneki ýyl doglan günüňde, bagyt toýuňda perdendigem dogulsyn. Udak ýaşa jym. Sağ olun, hormatly Serdar, ýaňyl size şuňky durmuş toýuňyz bilen hem de Serdar seniň doglan günüň bilen ýaşyň uzun bolsun, ömrüň uzak bolsun, elimi dama goşu toýlary sana münasip etsin. O daim inneki ýyllar o janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, görjeňiz gowul bolup, söýjeňiz perdent bolsun. Allahan elimi dama şu döwletli maşgala toý dikkereli. Iň bir bagtly, gözel durmuşda ýaşap iň bir owdan maşgala bolmaňyzy arzu edin. Sag olun, bagtly ýaşaň. Urçim Serdar gelinim ýaňyl tutup batan durmuş toýuň bilen gyzyň kutlaýan, doglan günüň kutly bolsun, göregliň ýaşyny bersin. Görjeň gowluk söýjeň perdent bolsun. Kakşa maşgalaňyz bilen tutýan toýuňyz kutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun, öňe össin. Bir-biriňize rakyply bolun. Kakşa any ýene bir ýyldan awtyk toý bilen begendirin. Hemmäňiziň janyňyz sag bolsun.
Akşayına toyduk geleli için eline devletli gelin olsun elimde ama toyduk geleli taşanın bereket artı versin eline. Assalamu alaikum. Hormatly mehmanlar. Qaqshta to'ylar qutlu bo'lsin, mevelja. Yoshlar baxtli bo'lsin. Serdarjon baxtli bo'ling. Ava. Innikil Qaqshta Turkmenmasida artıq to'ydik. Keze restoranda yana do'stlarlar bilan o'tirmoq hammamiz do'yatirdim. Bazılardan ham qo'yib bir tansavalni aytdim. Ko'savol. Ko'savol olsun aydyas, ko'savolun aydın ardı bulağınız xasır bolsun ene. Yaşırın yanına geçeceğiz. Yadigarık toy suratı düşeceğiz. Elbette şumunki acayip toydunu yadigar bolup qalar ýaly. Biz bolsa saxtnamyda toyun başlany bäri hyzmatda ýören agdy bir goňşulary çagyrýas. Mümkin bolsa hormatly goňşulary hemen saxtnamyda çagyrýas. Ähli goňşulary saxtnamyda gelmeli, ýaşlara gowudan gowy ardy ýolamaly. Şol sarna ýene de ýaşlarymyza ardy ýolajak mehmanlarymyz bar bolsa, biziň adymyz agzalmady diýip oturmalar, saxtnamyda gelmeli we öz ýürek arzuwlaryňyzy gönlüň göni mehriban ýaşlarymyzyň şanyna ýola aýsaňyz diýip faşy edýäs. Hormatly goňşulary şelekem ardy ýolajak garnaşlar bar bolsa, saxtnamyda çagyrýas. Gelaýyn. Barmy ardy ýolajak goňşulary? Garnaşlara. Şeýle-de ýaşlarymyza ardy ýolajak mehmanlarymyz bar bolsa, biziň adymyz agzalmady diýip oturmalar, saxtnamyza gelmeli we iň owadan arzuwlary şuňky dabaramyzyň sebäpkärlerining şanyny ýolamaly. Mümkin bolsa. Gelaýyn goňşulary. Döwletli maşgylanyň döwletli goňşulary kıyamat günü goňşuda durýar. Gelaýyn. Başardyk. Başa. Goňşularym baxtly bolun, şuňky tutýan baxt toýuňyzy gutlaýan. Gelecekde agdy bir maşgala bolun. Gaýnanyňa, gaýnataňa, ýurduňa, ýylyňa hyzmatyň buyursun. Serdar alan gelinin bilen baxtly bol. Salam hormatly toýa gelen mehmanlar. Menim şüpürtotdan peýdalanyp goňşym Qaqys gelinim ýüwe ilkinji perdentleriň bagty maňlaý bolsun terdaryň daýjan. Indikil ogul toýlaryna oturmak nesip etsin. Bagtly bolsun ýaşlar. Goşularyňyz bilen goşa garraň. Serdar ýaňyl bagtly bolan bagtly ýaşaň. Elmetam öňüňde toýdyk gelin. Geleliň miýowy ýoňçyňda hyzmaty buyursun. Serdar bagtly. Bagtly. Serdar oňşy bagtly. Başçılardan hem bir gowrak aýtym etse, aýtyp berse, goňşular bilen Serdar oňşy orta çykdan etsek. Sag bolun. Ko'savol edýäs, mehriban goňşulary ine ýaşlaryň ýanyna geçip ýadygarak toy surata düşýäs. Mümkin bolsa, şuň gajaýyp toýdan ýadygar bolup galar ýaly. Ko'savol mehriban goňşulary. Siziň hem agdy bir maşgalaňyzda şeýle ajaýyp toýlary toýlamak bagty meselesini janyňa sag bolsun, aýdan ardy bolanyňam hasyr bolsun. Ine ýene de konkurs var. Konkurs eglan edýäs ýene de ýigdiň dosty bilen geliniň boýdaşy gelmeli. Ýene pulis ýaňyz gelaýyn. Ýigdiň dosty. Gelme haşy edýäs. Telefonlary malqa edýäs, telefonlary. Telefonlary malqa edýäs. Häzir gelaýyn, ýigdiň dosty gel. Häzir ilkinji bolup haýsyň birinji men elime jaňasyňyz 20 mat bayraňyz bar. Häzir belgi belýäs. Nomer maýdan häzir ilk bolup haýsyň jaňasyň 20 manat bayraňyz bar. Bir munta başlady 61 35 06 03 haýsyň birinji jaňasyň 20 mat bayrak bar. Ýöne bayragym şeýledäl soňundan bir şertimiz madyr. Haýsyňyň birinji düşýäňiz şertiňiz bar.
Soňa 96. Senki. Ay ýene de kyn düşdi da. 56-96. Sizinki dogrymy? Sizinki dämi? Sizinki näçe? 96 mı soňy? Kimki soňy 96 belgi? Koy da 20 adam. Sizinki mi? Hay söyleme. Ýöne kursaşmy, klasaşmy? Kardeşi. Ýöne bir 20 adam almagan sattal. Bir ýaňyltma şwa. Sol ýaňyltma ýerine ýetirýäňiz. On soň alýaňyz. Aýtjakmy ýaňyltmaçya? Gıydın boydaş men aýdýan ýa häzir özüm aýdýan ýa daşat. Aýtjakmy? Bay ayal, lal ayal diýip 10 sekundyň dowamyny 10 gada aýtmaly. Ýetişýärmi? Aýtjakdamy? Aýtjakmy sen? 20 manat bayraňyz barny, 20 manat köni. Aýtmasaňyz da bermek mümkin. Gel. Aýtjakmy ýygyň dosty? Boldumy? Özümne galaýsynmy? Gel onda. Aýtaň aýtsak gel. Bolya 20 sekundyň dowamyny aýday. Bay ayal, lal ayal. Aýdy bilýärmi? Aýtjakdamy? 20 manat. Ýygyň dostuna berjek onda. Aýtjakmy? Tek gel sen aýdaýsan aýdas. Dere şu mikrofonu ele aldırdınız. Sekund kim sahne? Men. Balalay olmuyor ne men. Bayalalayan. El çarpyas. Kötawol näjäs. Garaz aýtdyň. Aýdanda da ne aýtdyň? Boş goýmaly ýaly dostary. Tawol. Minnettar dost. El çarpyas ýygyň dostary. El çarpyas. Kötawol. Jana sawolsyny. Kötawol näjäs. Ne? Häzir ajaýyp tabaramyzy, ajaýyp süýjülükler bilen dowam edýäs. Süýjülüklerden soňra ýene konkurs var. Toy terk gitmeler. Ýene konkurs var. Häzir bolsa klassdaşlary sahnamyza çagyrýas. Mümkin bolsa, ähli klassdaşlar gelmez haýşedýäs. Toýly günni şany senede ajaýyp tabaramyzy, ajaýyp süýjülükler bilen dowam edýäs. Hormatly klassdaşlar, hemen sahnamyza gelmeli. Toýly günni şany senede ajaýyp tabaramyzy, ajaýyp süýjülükler bilen dowam edýäs. Klassdaşlyk döwri wagtlaryň safary. Ýatasak ýürekde gozgulan tapar. Daragaşyp gidäýsek uzak ýerlere klassdaşy toýlarda tapar. Mehman klassdaşlary hemmämiz ajaýyp süýjülük tortunyň başynda jem bolýas. Elbetde KJB toy hyzmatlary siziň hyzmatyňyzda ajaýyp süýjülük tortundan dağıdýas. Maňa bu dünýäde köp zat gerek däl. İldiňinde öýüm öwdarym bolsa, uzakdan ýakyndan mehman gelenne gaşyna çykmaýan gül ýarym bolsa. Maňa bu dünýäde köp zat gerek däl. Didarlaşyp durýan dostlarym bolsa, kyn günümde derdimi deň çekişek, her sözi pent boljak, kosarym bolsa. Bir-biriň göwnümize degmäliň, hoş söz küýsemeýän ýürek däl. Ilim abad, duru bolsa asmanım. Maňa şondan başga hiç zat gerek däl. Berdi foto. Berdi.
Press. Press. Kuşton. Dilden galip. Galip bir gözsüz. Sana bakıp durun, sedasız sessiz. Hava bakıp durun, yeke göz bilen. Iqbal, şeýle sahip bolsa biz bilen. Ýagny, maňa eçilse 100 göz. Şolong hiç şaýsam, senden özgäni görmezim. Ey gözleri umman, sözü durgana. Uyanım, uyjogum sensin. Sende gül özüni aşka pervana. Sayanım, sayjagım sensin. Bilbil aşık bolsa bağdaki gülü. Görmese dönürmüş, her günü gila. Baksın aklı basın sen bilen bile. Geyyanim, geyjagım sensin. Kösa bolsun aýdýas, kösa bolan qırataslar, ene ajaýyp toy şampanlary. Kösa bolan. Ene ajaýyp tüýdürük tortuny, ähli kärdeşleri, ähli kursaşlary semelmeli, mümkin bolsa. Şoňunky ajaýyp toýmada gatnaşýan mehriban kursaşlary kardeşlere sizem tüycülü tortuna çağırıyaz. Mümkün masa. Şumunki acayip toyda sizem tüycülü tortuna gelmeli ve şumunki yaşların elinden acayip tüycülü tortuna dağıdıyaz. Gel ayı. Ähli kursoşlar kardeşlere gelmeli haşediyaz. Bu peşkeş verilen çaklaca ömrü uvanıp gesiren, söyüp gesiren. Öyküden, kineden belente bolun, fahime payhata uyup gesiren. Özünü tanımak bolsa ne çok kıyın, ilgün tanar ona yakindir yakin. Yaşaman dünyada oğruyunca bu kıyın, dünya gözellüğünü duyup gesiren.
olsun edeceğiz. Arkadaşlar kötü ol. Ne? Acayip toy şampanlarına başladık. Tücrüt tortunun hem daha tık ne? Hormatlayan kudolma ihbanlarımızdan var. Mümkün olsa. Ehli kudolma ihbanlar sizem sahtnamıza geliyorsunuz. Elbette şöyle toylu günü acayip toy tücrütleri size karışıyor. Şol sana ehli karındaşları sizem geliyor. Toylu günü şanı senede kudolar bilen birlikte acayip tücrüt tortunun başlayacağım Milyas. Serdarın ehli karındaşları sizem gelmeli. Hormatlayan kudolma ihbanları kelmete haşediyaz toylu günü acayip füyüzülük tortu, toy şampanı size karışıyor, sizin bilen acayip füyüzülükler bilen devam edeceğiz. Bağıtlı olmak için doğulayan adam, bağıtıyar yolları ursun koy kadam, füyüzülüktü katnaşalın elmidam, oval ahir kesitmeyecek yodalar, tadı karınlaşları, tadı kudoları. Mehriban, kudolum ihmanları isteyen açık olsun. Kösa olsun edeceğiz. Ne? Serdarın ehli karındaşları, ağa doğanları, daydaları, gelneceleri, ecekeleri, ehli giyevleri gelmez haşedeceğiz. Mümkün olsa toylu günü acayip füyüzülük tortu dinlesize karışıyor. Geleyin. Esasen mehriban dağdığı kakşağımızı, mehriban kâbesi, meyve gelecemizi, ulu hurmat bilen acayip füyüzülük tortuna çağırıyoruz. Füyüzülük tortuna gelip öz mehriban oğlunuzun, gelininizin elinden acayip füyüzülük tortundan daha etsanız deyip haşedeceğiz. Mümkün olsa ehli karındaşları gelmez haşedeceğiz. Esasen kakşağa meyve gelece tahtnamıza gelmeli ve acayip füyüzülük tortundan daha diyeceğiz. Bağıt deyilen zadın varlığı oval ahırda çın olsa anan bağıtın daş yardığı yani
Köp sağ olsun aýdýar. Ataşan. Awal. Köp sağ olsun aýdýar. Ataşan köp sağ ol Süleyman. Köp sağ olsun aýdýar. Sana sağ olsun. Ene Mehriban ilesere hazır yürütü sizin üçün bizim meşhur aydımçımız Muqam Gulmuradov acayip tanıt aydımlarla devam eder. Hazırki tanıtsa konkurs ilan edýäs. Şu ýerde klasaşlar bilen gudalaryň arasynda bir bätaş tanıt gitse goýdýan. Kim gow tanıt etse gow bayrak var. Näçe matdygyny aýtjakda alýony. Kim gow tanıt etse näçe matdygyny aýtjakda gow bayrak var. Şonuň üçin häzir hemme tanıt etýäs. Tanıtyň arasynda döwüm edýäs. Elbetde häzir Muqamjan devam edýär. Hemme mehmanlar tanıta çağırýas. Muqamjan paýakyly. Oğlanlar gider en mehmanlarını tanıta çağırýar. Şuayda haýyş diýen bir näçe agyrymyz gene jenimiz üçin harazym aýdym tanıta çağırýar. Aha! Güzellikten ay dünyasın en taza. Tınır tınır bu saza.
Birlikte Hays'ı diyen devlet can için devam ediyor. Birlikte dostlar için. Yigitler eller yok burada. Yardım halinde. Devam ediyor.
kaçmalıdır. Sansan hiç kim kaçmalıdır. Aydın gerek be meselede. Elini çal. Salsan da tutar. Durma elini çal. Salsan da tutar. Hadi kardeş durma elini çal. Elini çal. Salsan da tutar. Durma elini çal. Salsan da tutar. Hadi kardeş durma elini çal. Gece ve toy mekanı. Eller görüyor mu? Eller yaptı. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo, pa, pa. Y el pum, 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 pum. Y el pum, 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 pum. Yigitler, eller görüyor mu? Eller yaptı. Scooby-Doo, pa, pa. Y el pum, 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 pum. Y el pum, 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 pum. Y el pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Y la cosa suena ra. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo, pa, pa. Y el pum, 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 pum. Y el pum, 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 pum. Y el pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Y la cosa suena ra. Scooby-Doo, pa, pa. Devam Y ediyor. el pum, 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 pum. Eller yok orada. Son. Y la cosa suena ra. Son. Three. Let's go. Y el pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Devam ediyor. Sudya. Yedi. Yedi. Yakın limana dinlen sesin. Kulaklar limanım gel iştesin. Nemese yenini gel ya bilesin mi? Yekke seni de layda emmesin. Oo, ya yüzleyen misin? Oo, gülecek yarisin. Hamana hamana, sevecek yani. Hamana hamana, sevecek yani. Sen bana dedin dermani. Hamana hamana hey, hamana hamana. Böylelik deliyen, neçinci saflar şeyden. Öldüm bana böldüyen, şeylemir böldüyen. Nemese yenini gel ya bilesinme. Yekke seni de layda yemesin. Oo, ya yüzleyen misin? Oo, gülecek yarisin. Hamana hamana, sevecek yani. Hamana hamana, sevecek yani. Sen bana dedin dermani. Hamana hamana hey, hamana hamana. Devam ediyor. Birlikte Bayramcan için devam ediyor. Yigitler, eller yok. Konkurs devam ediyor. Tavsiye ediyoruz. Bereketler. Devam ediyor. Let's go. Язычкой, мунткой, алчай, комплеткой.
pone de espalda porque quiere cortar. Ne? Şurada kardeşlerin arasında kurban olmalı. Gel kurban. Sofana dostlarının arasında bayram olmalı, bayram. Var mı bayram? Bayram yok mu? Gel bayram gel. Şöyle de yang ilkin cevap jangadan var. Jangadan gayet gel. Gel. Üstan mihman bayram var mı? Bayram çağırıyaz. Taknamıda. Kurban senemgel mahassediyaz. Yang kıcağıydım taknamıda çağıraylayım. Mümkün masa. Hadır. Yok mu bayram yok mu? Bayram gel ver bayram. Bayram. Gel dost gel. Ya bayram alacakta ya. Gel kurban ne madın? Aba kurban. O zaman kıydım çağırayım. Mümkün masa. Sen adın kurban doğru mu? Sizin adınız gel saknamıza gel. 50 matta. Adınız? Nurana. Hazır konkursun yenicisini özümüzde aldı. Davaramıza atnaşan mihmanlarımız saylar. Kurban üçün el çarpıyaz. Ne Nurana üçün el çarpıyaz. Haytına veriyaz. Kurban netibesin olsun. El çarpıyaz kurbancan. Koy sağ olun hacaz. Şunu toyun başından meri qoğu tanıt etti. Sağ oldu. Şöyle tanıt etmek. Yine de miyeseresini canına sağ olsun. Mehriban iyileşleri ediz adamları aydım sağda tansa toyu ya adama yok. Ama vaqtam saklap bolunuk. Sonun için davaramızı şullukta cemleyez. Davaramıza katnaşan ehli mehmanlarımıza toyda hizmet eden yigit qeylere video aparatör yigitlerimize aydımçı yigitlere köp minnettarı bildirmek için
Umuman aydana şumunki acayip toyumudu resmi taydana cemnap bermek üçün hormatlanyan orada ağamıdı tahtnamada çağırıyaz. Mümkün olsa tabaramızın ahırına tahtnamada gelip mehriban yaşlarımıza qovi ardı uyolap tabaramızı resmi taydana cemnap beri ayzana deyip payas ediyaz. Hormatlı orada ağa. Hoş gördük başına. Sağ olun, ona şun karşı dönmeyi ve ulu pernendine toy tutup bak toyunu kovan otuyorlar. Serdar gelen ayağı düşsün, hizmet veriyorsun. Odak bağıtlı olup yaşamak nasip etsin. Perdetlerini dönsün. Bunun bilen toy kutorduk değil. Yani yaşları demereyli. Kalanım toyum devam edversin. Serdar bağıtlı ol. Mive bilen karşına hizmet veriyorsun. Sağ olun. Kösa olsun ayacağız. Oradağa aydın ardıularınıza, yağışı niyetlerinize biz hem koşulayan halda şeyle dövrevap durumuz toylarının her biri asla kalal Türkmen ocaklarına yığıdan yar olmaklarına tüyseramıdan ardı edeceğiz. Hazırı acayip Türkmen'e mahsus olan kuş tepti aydım yanlanır. Elbette şeyle yanlanacak. Kuş teptiğin aslında da Mive Moğolya'nın mehribanı koşları kuş tepya. Yine de şeyle acayip toylarda görüşeceğiz. Sağ olun. Sağlıklı görüşelim. Başlayın, kuşdetnere başlayın. Toyun gelin nereden, şeydine önüne kuşlar. Hay alle alle, bakışın canelle. Hay alle alle, bakışın canelle. Hayvan yara
için devam ediyor. Son, iki, let's go. Stüdyo. Kamera gel gel. Devam ediyor. Yürü devam ediyor. Son, iki, let's go. Devlet Sağ gitme gel gel. Anamsın. Dans edelim, kırp sağ olun.